Salam dostlar, men Berdi Şeyhmuradov. Bugünkü orta derejedekiler üçün Blender sapaklarımızın ikincisinde modifierler vardı size aydıp beresim öyle. Onun hemen şoň üçün başlayak berden light bilen kamerany ayrayan berden Screencaster'dan açyandan berden yapyan ve şeylerde inni modifierler näme? Modifierlerin terjimesi ýagny üýtgözüçler. Biz obyekti belli bir derejede üýtgötmek üçin topologiýasyny bolsun ýa-da topologiýasyna täsir etmänç, onuň diňe şekilini üýtgötmek bolsun ýa-da bir geometriden başga bir geometriýany ýasamak bolsun ýa-da simulasiýa hereketlerini ýerine ýetirmek üçin ulanýar. Onu näme dostlar? Şeýlerde, mysal üçin şu kube'my saýladym we ene şu taýyk gelseň, ene modifiers diýip ýazany durýar. Şu açarjyň şekli üstüne bir gedek basyan. Üstüne bir gedek basandan sonra add modifier diýip çykarýar. Goşmaň üstüne bir gedek basyan. Berde modifierlaryň indi görnüşleri bar. Edit näme? Berde vertex grupalary, obyektin geometriýasyny üýtgötmän esasy onuň şu UV kartasyny ýa-da vertexlerini gruppalaşdyrmak üçin biz şu edit daky gören bölümlerimizi üýtgötýär, şolara täsir edýär. Gelecek sapaklarımızda buların üstüne hasan durup geçer. İnnikimiz ve has esası bizim ulanacağımız generating içinde berdi array modifier, bevel, boolean, build, subdivision surface ýaly kurallarymyzy üýtgötmekde ulanjak elementlerimizin hemme şuýda bar. Generating şol esasy manysy obyektlerin topologiýasyny üýtgötýär ýa-da bir geometriyeden başga bir geometriýany almak üçin elementlerin hemmesini ulanýar. Onu inni kuralımız deform. Deform näme? Deformir etmek ýa-da şol obyektin şeklini üýtgötmek üçin gönnen ulanýar. Ol obyektin topologiýasyna üýtgötýär. Bularyň üstünde wagt gelýärçe durup geçerse innikimiz. Normal soňun üstünde durup geçer şu wagt hemmesini ýeke-ýekeden aýdyp oturjak. Ona wagt gelende şonu üstüne baranyňyzda hemmesini ýeke-ýekeden düşünürk geçer. Fiziksiň içinde esasan şol döwülme gurallary ýa-da berde fluid Ritgeç ýagny mysal üçin şol simulasiýalar berde esasy animasiýalarymyzda ulanjak. Şol simulasiýalarymyzy esasan şu fiziks sivilin ýerine ýetirýär. Berde mysal üçin explode ýagny mysal üçin scenadaky partlama döwülme effektleriniň hemmesini şonuň üstü bilen ýerine ýetirýär. Hair we hair daky elementleriň hemmesi esasan şol curvesler bilen baglanşykly. Äder inniki tapaklarymyzda curvesleri düşündirmeden soňra berdeki hair'in elementlerini üstünden bir-birden durup geçer. Onu näme dostlar? Häzir men size bir meselem bolar ýaly. Häzir şu taýdan generate'den bir kisanak modifier çağırjak we şonuň üstü bilen size düşündirmäge çalışarym. Seredin onu dostlar, birinci bilen berden birinci duran üçin array modifier çağırýas. Instagram bolsaňyz bizim obyektimiz array modifier çağırandan sonra sağ gapdala giňedi ýagny count sani. 2 diýip köpersek, ikisi şu wagt şu iki tane cube bolsa da ikisi birleşen ýagdaýda dur. Şoň üçin factor x daky sanyny biz biraz ularsak bularyň arasy açylýar mysal üçin 3'e eltip goýaýyn. Mesela 3 metre eltip goýsam, inserin bolsaňyz ene şu obyektden gapdaly yeni birini kopýalady. Amen yeni birini kopýalap, raçky ýazasy üçin yeni birini kopýalap, yeni birini öşün ýaly bir näçe görnüşde isleýän sanyma çelli kopýalap bilerim. Onu näme? Inni berden factordan y-de üýtgödüp bilýär. Z-de üýtgödüp bilýär. Mysal üçin şunu şeýlerek ýagdaýda goýaýyn. Ya şeýlerek ýagdaýda goýaýyn. Inni inseren bolsaňyz biz array modifier'de şu wagt şu obyektimizi üýtgötdük. Inni men size berde görkezjeklerdim array modifier'in özel. Wagt gelende array modifier'in özüni üstüne baramda array modifier bardy. Dol men size düşündirip geçerim. Men şu wagt size düşündirjek bolýandadım. İki tanak modifier'i bir elementin üstünde yerine yetirenimizde
biz näli şol iýdigiderligi nädip saklamaly, iýdigiderlikde nädip saklaýan etmeli. Men şu size esasy düşündirjek bolýanlarym şol. Onda näme? Näseredin, men şu cubum, mesela şu cubumda modifier'ın badany bilmek üçin şunu gapdanlarga açarjyga seredýän. Inserem bolsa şunu gapdanlarga açarjyk dursa, значит biz şunun üstünde modifier elementlerini yerine getirdigimiz bolýar. Indi men şu cubumyň üstüne berden add modifierlerden meselem mirror modifier edibilerim. Mirror yani kopyalamak ya da aynalamak. Kopyalamak däl has dogrusu aynalamak diýip terjime etsek dogry bolar. Häzir indi inserem bolsaňyz men häzir şu modifierler özü belli bir iýdigiderlikde dur, özleri belli bir hierarkiýa boýunça men şu birinji haýsy modifieri şu elementimiň üstüne ýüklen bolsam, birinji şu modifier ýerine getirýär. Misal üçin berde ikinji mirror modifier oýan bolsam, ikinji modifierimizi şu birinji modifieriniň üstüne ýükleýär. O näli? Egerde men ortada ýekeje cubum bar wagty, şu mirror modifieri men ilki ýükläp, soň array modifier ýüklen bolsam, onu şu taýdaky obyektler görünmedi. Näli? Indi misal üçin men şunu mirror modifier ýokaryk geçirdim bolýan. Indi men şu sağ gapdalyma şu kopyalama sebebi men ilki array modifieri indi şunu ýaly gapdalygyna döredip, soňra mirror döresem, onu şu taýdaklaryň hemmesini şu gapdalyda kopyalaýar. Egerde men ilki mirror modifier ýerine getirdim, soň array modifier ýerine getirdiysem, mirror modifierdaky aynalamak işini yerine getiren o. Edil iýdigiderlikde saklaýan edenimizde de şon ýaly. İlki ýokardan aşaklana saklaýan edip gitýär. Teredin näli? İlkinji men şu mirror modifieri apply diýip saklaýan etsem, onu biziň sağ gapdalymyzdaky aynalan obyektlerimiz ýitýär. Şoň üçin Ctrl Z bilen ýygyna çagyrýan. İlki array modifier apply edýän, saklaýan etdim dogrusu. İkinji bolsa mirror modifier saklaýan edýän. Inserem bolsaňyz, indi biziň obyektlerimizde hiç ýyly üýtgeşme bolmady. Indi Ctrl Z bilen ýygyna çagyrýan. Berde indi mirror modifier bolup aýyrjak, täze bize gerek geldi. Indi men size düşündirjek bolýanlarym näme? Indi hem bizim misal üçin şu taýdak her modifierlerde ene şu ýokardaky bölümni hemmesinde göreriz. Indi bular manyty näme? Birinji bul strelka şu modifierlerin nastroykasyny yapmany ýa-ni kiçiltmeni kömek edýär. Men şuň üstüne basýan, ne kiçiräç görnüşde galy. Egerde biz bir obyektiň üstünde bir näçe modifierler ýerine ýetirsek, biz şonuň açyk bolup, şunu aşağı pristat etmeligimiz üçin men şu strelkaça gapdalygyna ýapyp goýar. Indi bu gapdalyna şol modifierin özü znaçowy, misal üçin array modifier şutaýdy. Array modifierin znaçowy biz şunu ýapyp gelýärdi. Şuň array modifierda onu düşünüp bilerimiz ýaly. Onuň indiki biz häzir şunun üstüne bir gedek bassak, obyektleriniň hemmesiniň edge'lerini, vertexlerini görýär. Indi ben şunun bir ýeriniň üstüne basyp, şu üstü bilen hemmesini öz işleyişime göre üýtgedip bilýän. Ne berde size düşünüp görür. G, Z diýelim misal üçin de. Inserem bolsaňyz, şu obyektiň üstüne oýnasam hemmesini üýtgeýär. Indi men şunu üstüne piçkany aýyrsam, onu bularda hiç birine gorkadan okyan men buların üstü bilen täsir edip bilemek. Mesela mädir? Şunu ýene de basaýyn. Indi men häzir dostlar ne misal şunu üýtgesemem, G diýsem hemmesi üýtgeýär. Tapawdy ýok ýa-da muny saýlap G diýip üýtgesem üýtgeýär. Egerde men şunun üstüne basaýan ýa-da saklasam men bulardan üýtgedip bilemek diňe şu esas obyektimiň üstünden üýtgedip bilýär. Ene dostlar düşündirjek bolanlarym şol. Amyň üstüne piçkany aýran ýagdaýymyzda bolsa, beýlik obyektlerimiň üstüne üýtgeşmän men berde ýerine ýetirsem hem gorkadan ok. Şonuň üçin men bu üstüne piçkany goýanlanym saýlan ýagdaýda goýan. Onuň bu ekranda çoğu näme? Ekranda çoğu biz şu modifieri edilmedik ýagdaýyny gorkadan diýbilýär. Biz şu modifier edilmedik ýagdaýyny şunun üstüne bassak bildiňe ýekeje cubumyz wady gorkadan. Men şu ekranyň üstüne bassam bolsa, şu eden modifiermiň ýagdaýyny gorkadan. Şu modifier ýagny üýtgedilenden soň gizlilerinden soňdaky ýagdaýyny gorkadan. Bu ýerde fotoapparatçyň elementi bolsa renderiňizde çoğu. Renderiňizde çoğu bize näme? Şu modifierin renderda näle görünjegini gorkadan. Dostlar şunu koy Blender sapamyzda men size öwretjek zatlarym şundan ibaret indiki
tapaklarymyzda modifierlary bir-birden ele alyp başlar. Onu näme dostlar sapamyz göňüňize ýaram bolsa, kanalymyza agzam bolmagy, like basmagy, hem de gyzyklandyrýan soraklaryňyz bolsa kommentariýalarda bizden soramagy ýadyňyzdan çykarmaň.